mehmonlar, hoylar aýaklaryňyz dert görmesin, gollaryňyz dert görmesin. Mana indi Küýbüşiň obasyna menzedi desem bolady. Çünki hamma kim agzybir bolup oýnaýlar. Kätekan rahmat. Hormatly aziz mehmonlar, sizlerden bir haýyşym bar. Mana şu ertenden akşama kadar hyzmatda bolan, dasturhanyň üsti nimetlerden dolduryp hyzmatynda bolan eger begenen bolsaňyzlar, şurada hyzmat edip oturan Sabir Aliýew, Azerbaýjan kameraçymyz, türkmenleriň her iki birinji syrasynda toýlarynda hyzmat eden kameraçylarymyz. Eger begenen bolsaňyzlar, dasturhanyň üstünde nimetleri, ýemekleri begenen bolsa alkyş bolsun lütfen, iltimas sizlerden, çepek çalyňlar. Razy bolyňlar. Kim taýalan bolsa, şöyle getirip beren bolsalar, hammasiga spasiba minnetdarymyzy bildiramiz kameraçylara. Katta rahmat deymiz. Döwremizde mehmonlarymyz bor. Ular hormat bilen eger döwrede bolsalar, ular döwrege çagyrsam dep umyt edemen. Kelin kiyevlerimizi hormat edip gelgen mehmonlarymyzy döwrege çagyrsam. Şöyle kelinimizin opası Cemile. Eger kiyev balamyzyň opasy bolsalar, Cemile apamyzy hormat bilen döwrege çagyrsam. Hemmesi Mähri. Ony hem hormat bilen döwrege çagyrsam. Hemmesi. Essalamu aleýkum toýlar mübarek bolsun. Çaý şämmesiz olmaz, toýam ämmesiz olmaz diýipdiler. Hoş gelipsiz, sapa getirdiňiz. Mana şu ýagşy niýetleriňizi toý mikrofonyň üsti bilen myhmanlaryň arasynda kemeklerimizi gutlap marhamat. Hemme doganlaryňa Muhammet şörde. Toýuňyzlar mübarek bolsun. Bagtly ýaşaňlar. Kätege rahmat marhamat. Men hem şu pursatdan peýdalanyp, Firuzaýdan doganlaryň bar nika toýlaryny gutlaýman. Öz adymdan hem-de maşgalamyň adyndan bagtly boluňlar. Iň ýaman günüňizler şunuňky dek bolsun. Beçeleriňize köp bolsun. Bagtly boluňlar. Kattakon rahmat. Opasiga ham, ammasiga ham rahmat. Foydalaringiz bo'lsin. Kutlaganlar yaxshi niyatlarimiz, orzulari bo'lsin iloyim. Katta rahmat deymiz. Yana davramizda hurmat edip gelen mehmonlarimizdan Giyev bolamizning opasi Nurjon. Eger davrada bo'lsalar hurmat bilan davraga chaqiramiz. Giyev bolamizning opasi Nurjon opasi kelsinlar hurmat bilan davraga. Siz yengasi Sumbul yengasi ham keling, keling, keling. To'ylar muborak bo'lsin, marhamat. Hurmatly oglum, gelinim Firuza toýlaryňyz mübarek bolsun. Bobomurod aka, iltimos shu tarafga qarang. Marhamat. Oglum Bobomurad, gelinimiz Firuza, bagtly boluňlar. Ogul gyzlaryňyz köp bolsun. Her zaman şeýlelikde gülüp oýnap geziňler, tamammy? Gel Bobomurad, gelinimiz Firuza, hemişe şundak gülüp ýörüňler, bagtly boluňlar, bir ýassykda galyňlar. Beçeleriňiz köp bolsun, toýlar maşgalamyzga toýlarymyzda gutlaýman. Aylaning, aylaning, aylaningiz bo'lsin, iloyim. Katta rahmat deymiz. Endi hurmatli mehmonlar sizlardan shu yerda turk misofirlarimiz bor. Shu davrda turk davramizda turk misofirlar bormish. Yana turk misofirlar so'ylamasinlar. Biz geldik, misofirlikka geldik. Türkçe şarkı yok. Özbekçe şarkı olmasın demesinler. Türk misafirlerimizi, arkadaşlarımızı, abilerimizi düğün salonumuza davet edelim. Yok mu? Çykardyňyzlar. Молодцы. Bir garasaň, Babadyr aka, kelinkilerimizi indi döwre alalym. Hormatly myhmanlar, her kim ýerlerine geçsinler haýyş sizlerden. Gelin-giýewlerimiziň pastalary, tortlaryny kessinler. Eger döwrüni açsaňyzlar, gelin-giýewleri hormat bilen döwrege çagyrsam, pastalar hem Hem-de iki tarapyň gudalary hormat bilen döwrege çagyrarys. Haýyş sizlerden iki tarapyň gudalary hem gelsinler. Gelin-giýewlerimizi çyraýly muzikalar bilen Ýakupjan pastalar kessinler. Ondan soň iki tarapyň gudalary hormat bilen döwrege çagyrarys. Geliň döwrege. Hormat bilen ýene myhmanlarymyz iki tarapyň gudalary. Giýew balamyzyň anajanysy, Hajar anasy hormat bilen döwrege çagyrarys. Balajan, Hajar anasy hormat bilen sizi. Geliň döwrege. Ýaşlar bagtly bolsunlar. Ýigitler babeşka babeşka edip durlar. Konsert çalýarlar myhmanlar. Bravo! Ýaşlar bagtly bolsun. Hadi ýigitler, siz de işi işleýärsiňiz. Hadi ýigitler, konsertler işleýärsiňiz. Ýaşlar bagtly bolsun aýdaýyn. Konsert bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Bravo! Iki tarapyň gudalary gelsinler hormat bilen döwrege. Haýyş sizlerden. Zıbratlarymyz serde barmy? Gitdimi? Haýyr, iki tarapyň gudalary gelsin. Kollarymyzy pastalar kessinler. olsalar durmuşa çıkmayan kızlar, yiğitler odasının ortasına geçtiler. Hani kim bahtını tapacak? Muhammed aka, eğer hazır bolsa gelinimiz devreye çağıralım, güllerini sılsınlar. Ondan sonra iki tarafın kudalarını hürmet bilen devreye çağırdık. Bir yakşı sözlerini işlerim. Hazır mılar? Hadi yiğitler, kızlar. Gül için dayanmışsınlar. Gelinimizi devreye çağıralım. Gelinimizin güllerini aslında hürmet bilen. Hammamızda kızlar, yiğitler, hammamızda devreye çağıralım. Hani kim bahtını tapacak bugün bu şu restoranda? Yıldızay düğün salonunda kim bahtını tapacak gülü alıp. Bolar inşallah, bolar. Hani gelinimiz hazır olsalar. Res. Rahmat, rahmat, Furqat aka, rahmat. To'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Kabarak ishlar bo'lsin. Gelinimiz hazırmısınız? Hadi arkaya geçin. Aka siz bir kişi tanesiz. Rahmat. Rahmat. İki tarafa bu kadar format bilen devreye çağırmamız. Toylar mübarek olsun. Gelin mübarek olsun, düğün mübarek olsun. Hocam hala sizden devreye çağıralım. Bu yaxshi niyatlarınızı, son sözlerinizi değiştirip ve gelin günlerimize bir dualarınızı kılmayı marhamat edeceğiz. Hocam hala. Hocam hala dünyada yaşaş başkaça. Onanızın mehri türlü başkaça. Oo! Sürprizler, sürprizler. Bravo. Молодцы, молодцы. Bak bu şey kaçırdım. Молодцы, inşallah toylar olsun, bahtlı olunlar. Bahtlı olsunlar, bahtınız açık olsun. Bravo benim. Oğlan gelin, oğlanlar Umreçen gelin, Atiye tarafından, çalışmanın bahtlı, tahtlı gelin bu. Düşünün gelinler var. Bahtlı olurlar. Atiye taraf, kutlular. Hayır, korka. Korka. Rahmet Allah razı olsun. Korka. Hürmetli mehmanlar. Toylar mübarek olsun ilahi amin. Yaşlar bahtlı olsun, tahtlı olsun. Allah'a bindiki şu anlara oğul mu kız mı yine bir nasip etsin. Ölemedi yiğitler kızlarımıza bahtına yetsin. Canlarınız sağ olsun. Şu bağlı mekanımızı hürmet ile gelenler için katta rahmet. İlahi amin yollarınız açık olsun. Önümüzlerden çıkanda 5000 dolar pul çıksın ilahi amin. Merhamet. Öyle öyle böyle doları gizdirinler. Ketti.